Ine şonuň üçin Dewlet Halk Hereketi sizin hemmäňizi 16 yanvarda Cuma namazı üçin mescide gelip şol yerde ýyglanşyp, birleşip prezident köşegine taryp ýürüýüşe çağırýar. Adatda kölöwet namaz böwrünler diýen. Sen o sözde diýmek, özüň ilki edik gorköz. Bilet alyp menen bar ýany kurly. Bize bir-birimiz iýdirjek bolup hereket etmek hokmanna. Biziň garnymyz dok. Eşdeň mene, dinle mene, ürmet, dinleýän mene mürde. Anan, sen ýene bolýan nökürlüňiz bar, haramlarda sastagyň. Biziň ýurdumyzy ýamanlap bilmerdiňiz. Allah jana döneýin. Gül ýalyk ahuda ýurdumyz bar. Ahuda watanymyz bar. Yaşadın Türkmenistan elim. Biz o aňyrdan daşdan uğrap görmäňiz. Zam ketekler. Kim o biz o? Olar ýarak, gurlar ýarak. İpde gazap ba, sizde gazap ýok, gurlama. Pum kemirip berenler. Haramzadalar. Hormatly watandaş, men ören, howply we gystagly hoş habar aýdy. Meselen men Murat Kurbanowy goldaýan. Men Murat Kurbanowyň ýyzynda. Okay, men muny Murat Kurbanyny öwrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Козёл несчастный. Böyle bir erkek var mı dünyada?